Durna balygy. Durna. Ýok berip bolmaz diýipdir. Ol hem ganatlaryny kakýardy, hem de öz bilen bir zatlar gepleşýärdi. Meniň adymy oňa goýup bolmaz, men bir sada uşakryn. Özümem hiç kime azar bermedim. Meniň adam şunuň ýaly haýwany nädip takyp billerkä. Şol wagt ýanyndan geçip barýan Leglek Durna seredip gülüpdir. Leglek: "Gorganmysyň Durna gardaş? Näme üçin beýt öz-özüň bilen gepleşip dursun?" Durna onu görüp derdini paýlaşar ýaly birini tapanyna begenipdi. "Näme bolandyr öýdýär? Men adym suwda ýaşaýan, hiç halanmaýan bir haýwany dakypdyrlar." "Haýsy haýwany?" "Durna balygy." "Be, dogrudanam näme üçin beýtdilerkä? Seniň ýaly hoş niýetli, gowjanlaryň adyny nädip bir balyga dakyp bilerler?" diýip haýran galypdyr. "Näme üçin goýanlaryny özümem bilemok. Sen gynanma, onu derrew özüm anyklaryn." Olar bir neçe wagt bilelikde uçandan soň Leglek Durnanyň ýanyndan gaýdypdyr we aşaklygyna uçup başlapdyr. Leglek gidip barýarka, "Men muny hökman anyklaryn. Sen hiç gynanma" diýip Durna söz beripdir. Durna bolsa "Köp sag bol" diýip hoşal bolup galypdyr. Soňra Durna ýolun dowam etipdi, emma onuň bu alada hiç ýadyndan çykan okdy. Häzir hem şol öz-özü bilen gepleşip durşy. Bu janlara nädip men adym goýup billerkä? Men bir sadaja, akyllyja uşakry. Şol wagt ýanyndan geçip barýan Karlawaç Durna seredip gülüpdir. "Näme bolar Durna gardaş? Öz-özüň bilen gepleşip dursun. Meniň adym suwda ýaşaýan bir haýwany goýupdyrlar. Emma balyň ne häsiýeti maňa meňdiş, ne de daş keşfi. Ol meniň adymy ysnat getirer ahry." "Durna gardaş, seniň adyňy kim ysnat getirip biler? Seni adamlar ýyllar boýy goşga durup aýdymlarda wasp etip gelýärler. Seniň bu ajaýyp adyň ysnat getirmek mümkin näme? Beýle diýme dostum, birden ähli zat ýetgäpler. Ýani hemme zat tehece kiçik zatlardan başlaýar ahry. Bu mesele bilen özüm gyzyklanaryn. Sen gynanma. Häzir men bu meseleni aşak düşüp anyklaryn. Bu ýagdaýyň çäresini tapmak gerek. Bugün sana lakam daklan bolsa, mümkin ertiren biziň kedegimizdir." Soň bolsa Karlawaç Durna bilen hoşlaşyp uçup gaýdypdyr. Ol derýadyr deňizleriň, ençeme tokoýlaryň üstünden geçýär. Durna bolsa ýene öz ýoluna dowam etdir. Emma häzir hem gahar öňküsinden üýtgeşik däli. Ýene de şol öz-özü bilen gepleşip samyrdap gidip barýardy. Şol wagt ýanyndan geçip barýan ýawany gaz Durna seredip: "Hä, näme bolar Durna gardaş? Näme üçin ýol boýy samrap barýan? Öz-özü bilen gepleşýänini, näme diýilýänini özüň bilýän ahry." Durna oňa seredip: "Elbetde bilýän, işler şunuň ýaly dowam etse, men barbyr bir güne däl, bir gün däl bolar." Ýawan gaz: "Hä, näme bolýar? O näme beýdýär? Näme bolandyr öýdýär? Men adym suwda ýaşaýan iň wagş balyga dakylypdyr. Özüm Amazonka derýasyna ýaşaýan bir akulanyň görnüşimisin. Wah wah, bu haýwanlar nädip beýle dözümsiz bolup bilerlerkä? Mene inanyp bilemok. Hani, men muny gyzyklanyp göreýin, sen hiç gynanma" diýip ýere tarap ýawan gaz uçup gidipdir. Durna kömek etmekçi bolýan kuşlar bu meseleni bilýänlerden sorapdyrlar. Emma kesgitli jogap tapyp bilmediler. Bir gün kuşlaryň üçüsi tötenlikden bir-birine sataşypdyrlar. Emma olaryň üçüsi hem bir-birinden habarsyzlar. Olar bu meseleni bilýänlerden soraşyp ýörkä bir-biriniň geplerini ogren diňläpdirler. Ahir olar bir-birine bu meseleni nireden öwrenmeliklerini sorapdyrlar. Olaryň her biri özüniň Durna bilen gepleşendiklerini aýdypdyrlar. Olar bir-birine: "Ýogsa Durna ýalňyş eşdäýdimkä? Hiç kim bu balygy tananok"
diýipdirler. Şeýdip garlawaç, leglek we ýaban gaz üçüşdi bilelikde bu meseleni anyklamak üçin ýola düşüpdirler. Olar bu meseleni öňünden çykan her janlardan sorapdyrlar, emma hiç biri beýle walyň bardygyny bilen okdylar. Olar iň soňunda Amazonka tokoýlugyna gitmeli diýen karara gelipdirler. Şeýdip olaryň üçü hem Amazonka tokoýlugyna garşy uçupdyrlar. Amazonka tokoýluklaryna baranlaryna ol yerleri görüp haýran galypdyrlar. Olar Amazonka derýasyny görüpdyrlar. Onuň suwy şeýle bir köp bölün aýdyp diýer ýaly däldi. Olar bu meseleni ilki bilen ördekden sorapdyrlar. Ördek: "Men durna balyk diýip asla işitmedim. Emma meniň pikirimçe bu yerlerde ýaşaýan bir balyga bar. Ol öňünden çykan hemme zady ýumrup gitýär. Ol şu suwlarda ýaşaýan iň halanmaýan haýwan. Onuň ady akuladyr. Emma onuň boyu uly diýär. Ol beýlek akulalaryňdan üýtgeşikdir" diýipdir. Olar haýran galyp bir-birine seredipdirler. "Bu balyň başga ady ýokmy?" diýip sorapdyrlar. Ördek bolsa, "Bilmedim-de, ýöne onuň bilen gepleşmek hem howpludyr. Ol goş, balyk näme tapsa lakluk atýar" diýip jogap beripdir. Leglek, garlawaç we ýaban ördek bilelikde ýolun dowam edipdirler. Bir sürü ördek hem olara hemra bolupdyr. Çünki olar hem bu ýagdaýyň sebäbini bilmek isleýärdi. Bu ahwal olar hem gynanypdyr. Bir salam Amazonka derýasynyň kenaryna uçýarlar. Derýanyň dursu olaryň keypini göterýärdi. Olar bilelikde derýanyň akşyny dinleýärdiler. Hatda garlawaç hem bir gezek suwa çümüp çykýar. Ýaban gaz çydap bilmä, ol hem suwa çümüp çykýar. Leglek bolsa suwa girmäge gorkypdyr. Ol kenarda garaşmaly bolupdyr. Emma käwat gyzylçynky bilen suwal üstüne ýarmyş. Şol wagt kuşlar bir balyň özlerine tarap gelýäni görüpdirler. Onuň ilhinç bakyş bar eken. Onuň aşaky eňigi ýokarysyndan uzunly. Onuň ýiti dişleri bardy. Kuşlar bu balyk bilen tanışmak isläpdirler. Ördek: "Ine biziň aýdýan balygymyz" diýipdir. Olar bolsa, "Durna balyk şumy?" diýip sorapdyrlar. "Howa howa" diýip ördek jogap beripdir. Olar bir ýere jemlenşip durna balygyna hile urmagyp meýleşipdirler. Oýuna görä garlawaç ýaraly kuş keşini ýerine ýetirmeli. Ol suwa gaçyp çykyp bilmeýän ýaly görünmeli. Durna balygy garlawaçy ýakynlaşan wagty hemmesi bilelikde onu tutup soraga tutmakçydylar. Garlawaç ýaraly uşa miňdäp suwa ýerdi. Ganatlaryny kakap durna balygyň önsüni çekmegi başardy. Durna balygy garlawaça tarap ýakynlaşyp oňa birden hüjüm etýär. Ýiti dişler garlawaça tarap ýaňy uzatylan wagty garlawaç uçup gitýär. Emma nereden çykany belli däl bolmady. Ördek, gaz, leglek birden durna balygynyň üstüne topulýarlar we onu tutýarlar. Bir salam iki ýan çırpynşan durna balygy olardan gutulyp bilmejekdigini duýup köşeşýär. Kuşlar durna balygyny soraga tutýarlar. "Ýaban gaz, sen biziň iň ýakyn dostumyň, ýani durnanyň adyny özüň takypsyň, dogrymy?" diýip soraýar. Durna balygy bolsa, "Meniň bu zatlardan habarym ýok" diýip jogap berýär. Soňra garlawaç: "Be, şeýlemi? Bize ýalan sözlemeň geregi ýok" diýipdir. Leglek hem durna balygyna inanmandyr. Durna balygy: "Men erwet balyk diýip tanalýan. Bu dogry. Emma bu neçeni başga bir haýwanyň adyny öz adym bilen çalşan däldir." Bu sözler eşitip hemmet haýran galypdyrlar. Durna balygy: "Elbetde meniň yaramaz häsiýetlerim bar. Meniň durna bilen bolsa hiç hile garynlaşlygym ýok. Hiç hile meňdeşligim hem ýok. Bu ady maňa adamlaryň özleri goýupdyrlar. Näme üçin goýanlaryny özüm bilemok." Olar durna balygynyň aýdanlaryna haýran galypdyrlar.
Olar munyň ýaly ýyrtyjy haýwanyň jaýdar söz aýdaryna garaşmandyrlar. Durna balygynyň hem özi bu ady goýulmagyna närazyçylyk bildiripdir. Barbyr durna balygynyň özi bu ýagdaýa düşen bolsa-da, ol hem şeýle ederdi. Şondan soň leýlek, ýabanyňaz, garlawaç we ördek durna balygyna göýberipdirler. Soňra bolsa bu ýerden ýyna gaýdypdyrlar. Inni bu meseleni bir adamdan soramakdan başga çäre kalmandyr. Eger bu adamlar dakan bolsa, onda onuň sebäni hem şolar bilýändir. Bir salim ýol ýörenlerinden soň derýanyň kenaryna bir adama duşupdyrlar. Onuň özü balykçy eken. Uşlar balykçynyň sebidiniň ýanyna gonypdyrlar. Balykçy bulary görüp ilk başda aljyrady. Uşlar oňa salam beripdirler. Balykçy bolsa olardan hoşal bolupdyr. İlk sözü leglek başlapdyr. Salam ey adam oğlu. Siz bu dünýäni dolanýan kişilersiňiz. Adam. O näme diýdiňiz bolly? Bu dünýäniň eýesi hem dolanyrjysy ýeketek Allahdyr. Howa bu aýdýanyňyz dogry, emma siz onuň ýerdäki barsyňyz. We siz bu dünýä jogapkärçilik etýäňiz. Adam oňa ana munyň bolýar. Menden size kömek gerek bolsa aýdy beriň diýipdir. Leglek bolýar diýip jogap beripdir. Ona aýdy beriň. Leglek ýawan gada teredip seniň sesiň meniňden bilen çykýar. Şonuň üçin sen düşünürsiň. Ýawan gada bütün bolup geçenlerini düşünüripdir. Balykçy bolsa onuň aýdanlaryny ünsüp dinläpdir. Bu atlaryň meňdeşligi, olaryň görnüşiniň meňdeşligi sebäplidir. Garlawaç, o nähil meňdeşlik? Durna balygynyň özü näçe ýyrtyjy bolsa-da onuň daş keşfi durnanka meňdeşdir. Biram durna balygynyň aşaky eňegi ýokarkysyndan uzyndyr. Bu hem durnanyň çünklerine meňdeşdir. Şonuň üçin oňa durna balygy diýilýändir diýipdir. Ýabana käbir meňdeşlikler bolan sebäpli nädip ýöne ýere bir haýwanyň adyny dakyp bilýärler diýipdir. Adam şeýle jogap beripdir. Men hem bilmedim. Käwat adamlar görnüşi alanýandyrlar-da. Daş görnüş meňdeşligi bizi ýalňyşdyrmagy mümkin. Siz nähili ýalňyşan bolsaňyz, biz hem käwat päkide bir ýürek bilen daş keşfi garşdyrýar. Bu hem biziň ýalňyşlygymyzdyr. Garlawaç, ýöne bu gelşiksiz bolýara diýipdir. Emma adamyň elinden geljek zat ýokdy. Ol bu haýwanyň adyny üýtgedip bilen okdy. Kuşlar meseleniň anagyna ýetipdi. Emma bu ady üýtgetmäge bolsa olaryň güýji ýetmeýärdi. Kuşlar şeýdip ýola gidip barýar kalar bir-birine. Görnüşi meňdeş diýip bu janlar meňdeş görmek ul ýalňyşlyk. Bu ýalňyş adamlar etdi, biz näme etmeli? Kuşlar bir-biri bilen hoşlaşan mahal bu wakany beýlekleri gurrun berjekdiklerini söz beripdirler. Şondan soň durna balygynyň ady öňkligine galypdyr. Emma onuň durna bilen baglanşygynyň ýokdugy bütün dünýä bellidir.